Hemmäňize salam dostlar. Kän adamlar ýazdy Parahat Pürje barada-da bir öz pikiriňi aýdaý diýip. Parrym hakynda menem bir öz pikirimi aýdaýyn. Ýöne Parahatjan agam nomerymy tap jaň edip uruşak zat diýäýme uruşmak bolmaýan günden aýdaýyn ýüregim agyrýar. Agam sen hakynda aýtsaň Başda Teşne men boldum diýen aýdym bile çykdyň, bir gepleşigede bardyň-da, ol aýdym Pälwan Halmyradowyňky diýdiň, ol Isa halypaňky, ony-a bileňok ekeniň. Başda seni halamokdym agam, saçyňy ösdürip çykýardyň, bir aý boýunda bolup gelen oglanlaň saçy ýaly diýip geçirip goýberýärdim. Ýöne soň agam gowy işler etdiň, gowy aýdymlar döretdiň. Ýöne iki zatda ýalňyşdyň agam. Bir-ä Espiter bilen baryp stiliňi üýtgedeňde, Isbiteriň ýanyna baryp stiliňi üýtgetdiň-ä. Biraz şonda biram şu Ysmaýyljana ýok diýeňdä-laý agam. Ýok diýmelem däl ekeniň-dä how. Ol-ow agam alty ýaşynda how. Düşünýäňmi? O meň dostum bar-a hawa, bir dostum bardy, altynjy klaska ýerine siýip berdi. O haçan oýnamana barsaň, siýdik düşekçe şo kir simlerinden asylgy durdy. Ol alty ýaşynda repçi diýip barypdyr. E gördüňmi aýagym saprana dagyň ýar sen-eý diýip ýörenini gören dälsiň agam o ol repçi diýip barypdyr. O duýgyň ýok zat diýip otyrsyň-laý agam duýgy bolmaz anda-ow. Ýagşyjan agam saňada maslahat sen Ahmet Damdam al. Iki işiň birden bitýär hem-ä aýdyma baha berýär hemem Aşykzada diýip Jeliliň şägirdi ýaly üýtgeşik tans edýänler bolsa oňada baha berýär şol. Ahmet Damdamal. Parrym senem janyň sag bolsun öňünden aýdandyryn uruşmak bolmaýandyr ýüregim agyrýandyr jaň edäýme agam janyňam sag bolsun ýöne indi uşaklara degme agam o bir Ýadyma düşýär-de, oglankak mekdebiň ýanynda oturyp, paramyzy, nakleýkamizi alýan oglanlar bardy. Şo Ysmaýyljana diýdiň, ýüzüňi üýtgetdiň. Ol şo ýadyma düşüp gitdi, agam. Janyň sag bolsun, agam. Aýdandyryn, jaň edäýme, agam. Öz pikirimdir bi. Şu nauşnigi ýuw diýip öläýsemmikäm men? Men öleýin ýöne sen aýdym aýtmaňy goý. Aýdym aýtmaňy goý ýüzüňi çyrşyrlan paket ýaly edip. Goýýan wideolaň kommentariýasyny bir okap gör özüň asýaň şeýdip hyk edip. Ýüzüň bara edil meň towugymyň nämesiniň nämesi ýaly edip. Ýüzüň gelenok aga seň how. Meň ýüzüm erbet diýsem meňkiden beter aga ýüzüň how. Aýdymyňdan öňki aýdymyňdan doýduk. Indi nämäň gurgasy ýary gije öňümden çykýan wideoň näme ýa. Öňem bara giňräk giň giň eşik geýäýdä özüň horajyk welin darajyk eşik geýýäň çöpe türsük geýdirilen ýaly bolup dursuň aga özüň at dakdyrma beýdip. Şundan näme mundan geçip gitdiň aga mundan geçdiň a mundan goý bizi goý. Hemme şu wagt ýassygyny gujaklap ýatyr men saňa wideo çekip otyryn. Utan azrak, utan. Gyz oglana ömrümiň soňky gününe çenli bile bolaryn diýýärdi welin, oglany işden çykardylar diýip, gyzam oglanyň durmuşyndan çykyp gidäýt diýýäňmi? Öýünde ejesi bilen, heleýi bilen, çagalary bilen it ýaly gepleşip ýören oglan eýlede-beýlede şäherde, poýezdde, takside zatda gyz görse, ýigit, goç ýigit bolan bolýar diýýäňmi?